Geçen hepde Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň ornwasary Serdar Berdimuhammedowyň ýol başçylygyna ýurdun wekiliýeti New Yorka sapar edip, Birleşen Milletler Guramasynyň ştab kwartirasyna durnukly ötüş maksatnamalaryny durmuşa geçirmegiň çäklerini geçirilen maslahatlara gatnaşdy. Şeride Daşary işler ministriniň ornwasary BMG-nyň baş sekretary Antonio Guterres bilen duşuşdy hemde top hukukyň tanışdyrylyş dawrasyna gatnaşdy. Bu barada Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň resmi web saýty habar berýär. 17-nji iýulda Serdar Berdimuhammedow New Yorkda BMG-nyň baş sekretarynyň ykdysady we sosial meseleleri boýunça ornwasary bilen duşuşdy. Ol 18-nji iýulda Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisi hemmeler üçin ygtybarly, durnukly we häzirki zaman energiýasynyň elýeterligini üpçün etmekde täze energetika beýik ýüpek ýolu atly tanışdyryş dawrasyna gatnaşdy. Türkmen wekiliýetiniň ýol başçysy 19-njy iýulda BMG-nyň baş sekretary Antonio Guterres bilen duşuşdy. Daşary işler ministrliginiň web saýtyna aýdylmagyna görä Serdar Berdimuhammedow 18-nji iýulda durnukly ösüş boýunça ýokary derejeli syýasy forumna çykyş edip, durnukly ösüş maksatnamalaryny durmuşa geçirmegiň ýerli aýratynlyklaryna diýip geçipdir. Şol sany Türkmenistanyň milli ösüş strategiýasynyň agzalýan ählumumy programmalara kwap getirilýändigini öňe sürüpdir. Türkmenistanyň wekiliýeti BMG-de geçiren duşuklaryny ýurdun şäher hemde owa ýerlerini agaç oturtmak boýunça alınıp barlayan işler barady. Şeýle-de ýurtda aralyk halas etmek boýunça alınıp barlaýany gaýdylýan. Ýöne yerli synçylaryň aýtmagyna görä iş ýüzünde bitirilýän alamatlary göze ilmeýän daşky gurşaw meseleleri hakda söhbet açypdyr. Birleşen Milletler Guramasy dünýäde garyplygyň soňuna çykmak, açlygy ýok etmek, gender deňligi, howany aýamak we şoňa meňzeş 17 ugur boýunça durnukly ösüşiň ählumumy maksatnamalaryny kabul etdi. 19-njy iýulda BMG-nyň New Yorkdaky edara binasyna Türkmenistanyň BMG-daky hemişelik wekilhanasy, Awganistanyň, Pakistanyň hemde Hindistanyň hemişelik wekilhanalary bilen birlikde top hukukyň tanışdyryş dawrasyny geçirdi. Bu çäre Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň ornwasary Serdar Berdimuhammedowyň ýol başçylygyna Türkmenistanyň wekiliýeti we degişli ýurtlaryň wekiliýetleri we beýlekler gatnaşdylar diýip Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi habar berýär. Türkmenistanyň BMG-daky hemişelik wekilhanasynyň başlygy Aksultan Ataýewa tanışdyryş dawrasyny eden çykyşyna top hukuk taslamasyny energetikanyň täze beýik ýüpek ýoluny deňäpdir. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýeketäk ogly hemde ýurdun Daşary işler ministri 36 ýaşly Serdar Berdimuhammedow 2016-njy ýyldan bäri ýurdun syýasy sahnasyna has işçiň rol oýnap başlady. Ýaş Berdimuhammedow şu ýylyň mart aýynda ikinji gezek ýurdun mejlisine deputatlyga saýlandy. Ýany Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň ornwasary wezipesine bellendi. Ol daşary ýurtly ýokary derejeli resmiler bilen bir näçe gepleşikleri alyp bardy. Möhüm regional sammitlere prezident kakasynyň deregine Türkmenistana wekilçilik etdi. Soňky döwür Serdar Berdimuhammedow özüniň prezident kakasy bilen ýurdun mediasyna da has köp peýda bolup başlady. Türkmen telewizionyny Berdimuhammedowlar ataly ogul bolup atda gezilen jedýär, sport ulugyny täzeden gurnap bejerýär. Synçylar Serdar Berdimuhammedowyň ýurdun syýasy durmuşyna aktiv aralaşdyrylmagyna miras düşürlügiň alamatlary hökmüne baha berýärler. Ýatladyp geçsek Serdar Berdimuhammedow 2018-nji ýylyň 4-nji 5-nji iýulunda Jenewa sapar eden Türkmen wekiliýetine de ýol başçylyk edip, ol ýerde halkara guramalaryň ýokary derejeli resmileri bilen duşuk geçiripdi.